Ermenistanyň paýtagty Yerewanda milletçi protestçiler ýurdun daşary işler ministrliginiň öňünde ýürüýüş geçirdiler. Protestçiler bu ýürüýüşlerini Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Minsk toporunyň wekilleri Azerbaýjana gelen mahal amal aşyrdylar. Protestçiler Amerikaly, Russiýaly we Fransiýaly araçylaryň Ermenistan bilen Azerbaýjanyň arasyndaky parahatçylygy saklamaga kömek etmeň ýerine dartynlygy artdyrýandygyny aýdyp olary aýplaýarlar. Demonstrasiýalar milletçi Daşnak Sutyon partiýasynyň ýaş bölümi ýa-da Ermenistanyň Revolüsiýon Federasiýasy tarapyndan guramalaşdyryldy. Qazaqstanyň polisiýasy ýurdun Baykonur kosmos stansiýasyndan Rus raketasynyň uçurulmagyna garşy protest geçiren aktivistler tutsak etdi. Daşky gurşagy gorap çykyş edýän aktivistler bir hepdeden bäri ýurdun paýtagty Astanadaky Qazaq kosmos gullugynyň öňünde protest geçirýärdiler. Aktivistler Giptil diýip adlandyrylýan güýçlü zäherlenen ýanyşdan peýdalanýan raketalaryň uçurulmagynyň togtadylmagyny talap edýärler. Yerli ýaşaýjylar iýul aýynda kosmos stansiýasynyň golaýynda bolan raketa helakçyliginde howply ýanyjyň dökülendigini aýdýarlar. Qırgızstanyň Oş regionunda gurulmagy planlaşdyrylýan ýoluň ýokartyndan geçýän köprüniň guruluşy soňa goýuldy. Ýurdun prokurorlary gürüň gidýän proýektiň tenderiniň bekanun geçirilendigi baradaky aýplamalary derňeýärler. Bu proýekt şäheriň öňkü häkimi Melis Myrzakowyň inisiatiwasy bilen başlapdy. Myrzakowyň gollawçylary proýektiň tenderi baradaky derňewleriň syýasy sebäpler bilen baglydygyny aýdýarlar. Owensanyň paýtagty Kabulda öňkü içeri işler ministri Ali Ahmad Jalali tarapyndan dolandyrylýan syýasy front ýurtda geçiriljek prezidentlik saýlawlarynda dalaşýar Ashraf Gani Ahmadzaýy goldajakdygyny ma'lum etdi. Syýasy toparlanýyklaryň düzümine günwatar guramalar bilen ara baglanşygy bolan ençeme syýasatçylar girýärler. Olaryň arasynda Dünýä bankynda işleýän Owensanyň öňkü maliýe ministri Ahmadzaýy hem bar. 10 adamdan ibaret dalaşýarlar ýurtda aprel aýynda geçiriljek saýlawlara taýýarlyk görýärler. Russiýanyň paýtagty Moskwada bir aktivist grajdan jemgyýetiniň aktivistiniň tutsak edilmegine protest bildirip bir adamlyk demonstrasiýa geçirdi. Grajdan jemgyýetiniň aktivisti Soçi gyşky olimpiýa oýunlary üçin alınıp barylan äpet guruluşyklaryň daşky gurşagy uly ziýan ýetirýändigi barada habar beripdi. Yevgeniy Viteshko köpçülik ýerinde söýgünen üçin huligançylyk aýplamalary bilen tutsak edilip 15 gün türme tutsaklygyna höküm edildi. Russiýada ruhsatsyz demonstrasiýa geçirenligi üçin tutsak edilmekden gaça durmak üçin ýurtda bir adam tarapyndan geçirilen protestler giňden ýaýranlar. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanış boldyňyz.